Sen dünyada iň bagtly adamlaň birdiň suwda değilmi? Onu şu widan soňuna çendiňle. Birinji, ölümi gujaklap ýatan hassahanadaky her bir benne sen durmuşyň arzu edýänler. Ikinji, sen şu widan aşagyna gaty arkaýyn okap bilýän. Dünýäde 773 million adam hiç hilhat okap bilenok. Gynansak da oň 3-den 2-si zenanlar. Üçünji, sen garnyň tok. Bugün gece uka garnyň tok ýatarsyň. Dünýäde bolsa 828 million adam iýmäne çöregini tapman aç ýatýar. Dördünji, sen aladaň etýän adamlar we iň bolmaly tirkeşýän adamlar bar. Dünýäde bolsa 33% adam ýekelikden ejir çekýär. We beşinji, sen depäňde tüýnüň bar. Ýes kryşa nad головой. A dünýäde 2% adam öýsüz, ögzarsyz daşarda ýatýar. Men şu diýänlemem az görseň, şükür etmeseň, sen dünýäde näme gazansaňam durmuşda saňa az görner. Şonuň üçin şükür ediň, dilek ediň, umyd ediň, dowamly hereket ediň. Ýokma suratda arzu edip anam ediň özüňize. Widan soňuna çendiňläniň üçin köp sag bolun.